Hormatly Ata Watan TV YouTube kanalynyň tomaşaçylary. Ine biz Amerikanyň Birleşik Ştatlarynyň paýtagty Washington DC şäherinden ine gün öňümizde Kongres binasy, ine Kongres binasynyň öňünden ine arkamyzda bolsa Washington monument bar. Şo görnýär, ine şu ýerden size ine Amerikada giýjän bir wagty Ata Watanymyzy daňdan. Ine şu 17 aprel 2023-nji ýylyň daňdany Ata Watanymyzy ine size şeýle bir maksadym bar, şu maksadym bilen manaşykly söhbetleşik etjek bolýan. Bu formatda birinji ýerek ýynaşyk görýän, nähili boljagyny menen bilemek. Ine size ýetireli maksadym näme? Maksadym ine tuwalama türkmen biznesmenlerimiz dünýäniň bir näçe ýurtlary bilen, diňe ýurdumyzda däl, dünýäniň bir näçe ýurtlary bilen mene biznes gatnaşyklaryny alyp barýarlar. Ine olaryň arasynda esasen Türkiýe we ine Birleşik Arap Emirlikleri, esasen Dubay we Hindistan we Xitay we aslında Amerika'da bilen alyp barýarlar bazı ine ýöne ine esas maksadymyz bärdäki men şu Amerika bilen biznes gatnaşyklary ýola goýsam, şu ýerde türkmen öňünden tassam, ýa-da aňyrdan Amerikada bärde öwrep biljek know-how'lar bolsa şolar öwrensem, olar öz ata watanymyzy ornaşdyrsam diýen biznesmenlerimiz bar bolsa, Amerika'ya gelip görmek isleýän bolsa, ine şolar üçin bir güzel mümkinçilik diýinler. Ine bizim perspektivamyzda seredende şu oýunçy da bir taslama. Bärde mysal şu şeýle taslamanyň jikmejiklerine geljek bolsak, ine onun sanak türkmen biznesmenimiz, Türkmenistan'da iş alyp barýan türkmen biznesmenimiz bilen Amerika'ya gelmek, esasen şu gelmeň çäğini şu wagtga kellemde kirme diýinler. 3 sanak şäher. Birinci sene gelmek Washington DC, paýtagta gelmek, paýtagtdan tanışmak. İkincisi Amerikanyň ine finansynyň esas merkezi ine New York şäheri. Ine de Washington ştaty bardyr birem, Washington DC'den başga. Washington ştatynda da näçe esasen türkmen olan ýerler şu ýerde köp. Şu şäherde ine bir biznes gelen şolplar 3 şäher. 3 ýer diýil aslında. Ine bärde birinciden hem gediren etmek, tanaşmak, şu ýerni görmek, ine biznes atmosferasyndan dem almak. İkincisinden hem näme şu ýerde Türkmenistanyň gelip ine Amerikada ine okap ýören oğlanlarymyz we gyýdamyz we iş alyp barýan oğlanlarymyz, gyýdamyz we şeýle hem ine biznes alyp barýan. Yani öz biznesini ornaşdyran olan gyýdamyz we tuwalama. Ine şola bilen hem bärde ine networking'ini geçirmekde. Yani Amerika bilen Türkmenistan'ın arasında esasen hem iki tarafta da öz Türkmen olan gyýdamyz bolmaly. Bärdäki ýöne kanäşne men Türkmenistan bilen biznes gatnaşyklary etjek diýen Amerikanlar ama olaram bolar. Yani bärik gelemizde ine bärde Amerikan işçileri bilen tanışmak mümkinçiligi bolar diýip bolsa, ine şeýle bir taslama, onun küllük taslama. Ine bu taslama bilemek, yani gyzyklananlar bolarmy? Bu taslamanyň maksady pul gazanmak däl, yani hiç ýeli bärde pul gazanmak ýa-da ýok. Ine ömrümde gelýär, menen bilýän, men ýurist bilýän adamlar, men biznes hukukyny gyzyklanýan, biznes bilen magnaşykly gelemde bir atlar öwrenjek bolýan. Kaptanyň Ata Watan alkara jurnaly barýar, Ata Watan Türkmenistan metbuat bilen magnaşykly näme öwrep biljek atlamak öwrenjek bolýan aýry gurun. Ýöne bärdäki taslamanyň maksady Amerika'da biznes alyp barmak, Amerika bilen biznes atnaşyklaryny alyp barmak diýen türkmen telekeçilerimiz üçin ine bir mümkinçilik döretmek diýiller. Şeýle bir taslamamyz bar. Menen häzir kamerany öwürjek şeýle. Ine bärde menen arkamda Kongres binasy haly, bu garşymyzda da Washington monument bar. Aslında bizim Ata Watan dünýäde gepleşýärmizi tomaşa etseňiz, bärden Washington monument ine şu tarapda edil Gönşe kamerany seretdirän tarapynda ine Ahtama şu ýerde Washington monumentyň arka tarapynda Lincoln mavzoleýi bar. Şu ýerde şu ýere National Mall diýip, ýani arkamdaky Kongresine öňünden Amerikan prezidentleri işe ýerişinde şu ýerden halka ýüzlenýän ýere şu ýeri bärden gysaçyk bilen tanışdyrmamız bolsun. Ine ýanky Amerikada türkmen telekeçileri üçin biznes geliren isleýär bu adyny häzir bilse. Şöyle magnaşykly göz pikirlerinizi kommentariýa ýazsaňyz gyzyklananlar bolarmy? Peýdaly bolarmy? Näme ýetsen has peýdaly bolar, haýşa bolsa peýdaly bolar. Her kim öz pikirini gatnaşmak isleýänler bolsa olary ýazyp biler. Bu hasyn başardylar bilemek, o bardy bir anyklary aýdyp biljekler.
esas näme bir adam masaja için del gyzyklanmalar şoňa görä hereket etmeli ýöne ne şeýle bir taslama. Bu taslama ýok men meni geçirmeli diýen adam ýok. Eger şuny men basaryn ýa-da bolsa menden ýelde hyzmatlaşyp etdiler, ýa hyzmatlaşyp etmän öwredem etdiler. Bärdek esas maksadymyz näme şöýrik şu ýerde iş alyp barmak, şu ýerden iş alyp barmak diýen has boldy. Öz oglanlarymyza, gynlarymyza bir goşmasy bir mümkinçilik. Ýani şonu döretmek diýili. Şu mümkinçiligi biz şo bardy-da bir taşykda öz pikirimi aýtdym, siz öz pikirleriňizi ýazsaňyz, şu nähili etseňiz has boljak diýseňiz, şoňalardan maslahatlaşy bermeli. Näme ben şeýle bolmaly, şeýle bolan ýat ýok. Men öz pikirimi aýtdym. Häzirçe şu ýerden hoş sag bolun diýär. Şu format birinji ýa görýän formatym. Käbir pikirlerimi açyk paýlaşsam, bolsa öpenýärler. Onu mäder näse ýetirmeli, sonra kommentarlarda sizin tankitleriniz bilen bile belli bolar. Onu näme hormatly tamaşaçylarymyz häzirçe hoş sag bolun, saglyply görüşeýin. Washington DC'den size ýene salam.